Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, dорогие Türkmenistanцы. 10 gün geçti. Bir 27'sinden merik. Bir yende 1. may, 2. mayda yeni yağış çağı gelip bir topor ozolam üstündeki bir üçe uçun jaylan üstünden kaptalları yıkılıp yende maşinanın üstüne ağdarılıp şoňaly bir topor bir harapçılık daş töweregi. Indi bizim devletimiz neymiş ya? Bir devlet yol başçısı, prezident neymiş yapıyor? Sini diýäňiz mi bu bolýan zatlary? O dünya badarın kaptanına şol Bujonovski diýämi näme bir owaň içine 6 sanak stalwany goýupdyrlar ýaňky bir elektrigi. Eginlerine de şol kabil metrini 60 manattan gerek bolsa öňüne geçirerlip şeytirip ýörler. Daş töwerek şol ne suw var, ne tok var, ne gaz var, ne internet var, düzügli hiç ýok. Sarlatlara getirdiler, dogry. Ol näme etsinler? Köçäni arasalap ýörler. Ýende ýöne milletin çölegi ýok, suwy ýok, mesele çözülenak. Ondan ol edýän işi näme otayda? Ol ýanky bir etrap gazetimi näme Ceyhunip. Şo taýda çalarak bir ýerde aýşuňanak bir hadise bolupdyr diýen bolup ýazypdyr. Ha? Haramda berdi Muhammedow. Sen näme bir mesele näme bir etrap meselesi diýjek bolýanmy? Ya welaýaty degişmi? Ha? Bu mesele döwlet derejesindäki mesele dälmi? Ha? 3 welaýat. O giden millet yine de var on ağzadık Afganistan'ı berip yende Orsiýada gumentaryny kömek eden bolup berdiň. Sen näme millete haybat atdyň? Nähil düşünmeli bu mesele? Şu bizen bar düşünjäň. Ya näme şol ýanky biz agzýas diýip edýänmi şonu? Biz bir insan hak hukuklaryny goraýan adam. Sen menden näme gaharyň, gazabyň bar bolsa menden sonra men düşünýän haram dagadyny men aktym sana. Ölýän çaňam şolat gitmez senden. Sen bütün taryhy da Türkmeniň taryhyna da şoň bilen gidersin. Te şol var kıyamatda ahir kopyança senden şolat ayrılmaz. Ýöne milleti näme üçin salýan sen bugüne? Sen näme gerek oňa prezident näme gerek halka? Eger şu günde sen kömek etmejek bolsaň. Gerek bolsa goňşulary, beýlekleri görkeden bolup sen kömekden bolup ýördiň. A bärde öz halkyna kömek etmekden sen boyun açyrýaň. Näme boyun ýogynyňdan bolup ýördiň bärde? Ne köçä çıkaracak bolýan milleti. Ahir şoňa barar bu zatlaň soňy näme sen bir edip ýören işin gowzat däl. Haramda berdi Muhammedow senem mara her zat etsen hökmany suratda kömek berämelisin. Kanun var. Ok 1998-nji ýylyň kanuny ýitkänak hökmany suratda sen kömek edämelisin. Kanun esasında. Halkın hakkı var. Narod imeyip prava.